نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Elhamdülillah musulman doganlarym hefteki jelesäň wagty gelip ýetdi. Allah Taala kabul etsin oturşymyzy. Daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Hemmejegimiz bir maksat deregli ştak üýşügili. Bir maksat bizi ştak üýşüripdir. Şo niýet derekli, şo maksat derekli, şol bir zat ki biziň Şoňa ehtiýajymyz bar, şondan üçin gelipdiris. Hemmejem ýüregimizde bir duýgy bar, şo duýgy bizi üýşürigli. O näme Allah Taalaga iman, Resulullah aleýhissalama iman, Allah Resuly muhabbet. Şu muhabbet derekli, şol iman derekli, şol biz bir-birimize çatýan zat derekli, elhamdülillah biz tak üýşügli. Ýene şu muhabbetiň bir ýoly bar. Allama Alusi rahmetullahi aleý e, tefsirinde muhabbetiň hakynda aýdypdyr, lefzi muhabbet awwaly harfi mim diýipdir. Lefzi mimi sen eda etjek bolsaň, hetmin dodaň ýabyşmaly, wesl bolmaly. Dodaň ýabşyrmany Mim lafzy eda edip bolmaýar. Otam Allah Taalaga-da muhabbet eger wagyý boljak bolsa biziň zindigimizde şony wesl etmeli Resulullah sallallahu aleýhi we selleme. Halafy pygamber kesi reh gozid ki hergiz be menzel nehahad resid. Mependar Sadi ki rahy safa taban raft juz der peýi Mustafa. Özüňi pygambere wesl etmeli. We Allah Taalaga muhabbet, şu ýaňky ruku etýäs, sejde etýäň, eliňi serýäň, şol zaty mukaddes ki la tudrikul absar gözler şony görübilmeýär. We hu yudrikul absar Allah ýeke gözleri görýär. Tulijul leýle fin nahar gijäni inne gündize salyp goýupdyr. We tulijun nahara fil leýl gündizi gijä salýan Allah Taala. Falikul isbah daň atyrýan şol, Ja'alel leýle sekene gijäni aramgah aýlandyran şol, şol biziň Hudaýymyz, Rabbymyz, Rabbul meşriki wal magrib, Rabbul magribeýn we Rabbul meşrikeýn, Rabbul magaribi we Rabbul meşarik we Rabbu kulli şeý hemme zadyň eýesi, şol Allaga muhabbeti näpon sabyt etmeli? Allah Tagalaň özi şuny Kuranda aýdypdyr. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Şaýat her kim bir zada muhabbet edip, ezhar muhabbet etmeliler sen. Bir-birini gawurýar, ezhar muhabbet etýär şoňa. Hala be her nehwi ara muhabbet düşüpdir. Serkarger bolup, karger bolup arda muhabbet ba. Ene-ata bolup arda muhabbet ba. Är-heleý bolup arda muhabbet ba. Hemsaýa-hemsaýa bolup arda muhabbet ba. Dogan-dogan bolup arda muhabbet ba. Hemhytmeti bolup arda muhabbet ba. Hemkar bolup arda muhabbet ba. Her gaýsynyň muhabbetiniň meratebi we tertibi fark etýär. Ogul bilen ataň arasyndaky muhabbet, ene bilen ogluň arasyndaky muhabbet bir-birinden fark etýär. Indi Allah Taalaga muhabbetiň ýoly näme? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resul Huda şu ummatyňa eger siz Allany gawarýan bolsaňyz, şu Allaga muhabbetiňiz bolsa, aýt ummatyňa fettebiuni meni Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamyň yzyna düşsünler. Osam siziň muhabbetiňiz wagy bolýar. Şonda yuhbibukumullah, Allah sizi gawarjak diýipdir. In, eger Allany gawarýan bolsaňyz, bize Allah Taala şeýdiň diýipdir musulman dogan. Onuň şu taýdan lefzi muhabbetde onça wesl gerek diniň muhabbetini Allah Taalaga wesl etjek bolsaň, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme wesl bolmaly. Hem reftarda, hem goftarda, hem kerdarda, hem zahyrda, hem batynda. Kuranda gelýär, Ýa eýýuhellezine amanu men ýertedde minkum an dinihi nauzubilla Eý iman getiren adamlar sizden bir birda Hudaý dininden çykarsa fesewfe ýetilla. Sonra hem Allah Taala bir jamaty getirer. Yuhibbuhum. Allah şolary gawy görýär. We yuhibbunehu, olar-da Allany gowy görýär. Allah Teala öz muhabbetini öwetipdir. Allah Teala muhabbetini bendelerine biziň muhabbetimizden Allah Teala öwgetiripdir. Indi Allah Teala ihsan edipdir, şak getiripdir, golçyn edipdir, getiripdir, intihap edipdir, getiripdir. Ýani sen görýäň, ana intihap bolýar, soň ihlas da bolýar. He? Intihap bolýar, soňram şondan naraz da bolýarlar. Intihap bolýarlar, soňram şony näde çykarjagyny bilmän ýerler bar. Aý bir wagt Allaha şuňa indi täyin boldy da şony başymda görgüli biz näme etjegini bilemda. Pes Allah Taala musulman dogan ihsan edipdir, gulçyn edipdir, intihap edipdir. Şijre jeleselere gelip oturmaklyga indi biz-de özümizi wesl etmeli, mabada ihraç bolamaýly. Mabada Allah Taala narza bolamasyn. Zahyr batyny bir etmeli. Ertir kyýamat boljak bişek, ölenden soňra dirilmeklik hak. Om Hudaý Taala baryp sataşmalylar şol Hudaýymyza. Oşo Allah Taala sen näme getirdiň diýse näme diýmeli? Düýn ştada ikindi mollalar bilen men gürrüňdeş bolamyzda, ikindi bilen agşam ahyrynda gürrüň bolýar. O men mollalara diýdim, şu mollaçylyk döwranynda eger sizi bir zat nejat bermeli bolsa, näme sizi nejat berjek? O molla Hamytdan sordum, molla Hamyt näme diýýän sen şoňa? Sen şu wagt gyzylja çekdirmän günde teýýar, sophanaň teýýar, naharyň teýýar, ýatjak wagtyň teýýar, işlemeli diýen gürrüň ýok. Täze näneň dädeň saňa söz-de berýä, ogul zady gaýgy etme, öýüň-de meň boýnuma, jaýyň-da meň boýnuma, öýlenmäň-de meň boýnuma, hemme zat, sen fakt oka oky. Derzire, gombede bismilla, rahat mollaçylykda bir hemme zat muhaýýa edilipdir. Okylyp ýa sen şu wagt şu halatda dünýeden gitseň, molla wagtyň dünýeden gitseň, sen näme nejat berer diýip men soradym. Molla Hamyt niýet diýýär, niýet. Niýet näme niýet? Ki men okyp ýan dine hyzmat etjek, yslama hyzmat etjek. Men talabel ilme li yuhyiya bihil islam her kim din talap etse, ylym talap etse, ylym okysa, Liýuhýe bil islam, dini direltjek, dine kömekçi boljak, ma kâne beýnehu we beýnen nebiýin illa derejetun wahide. Şol molla bilen, şol talyby elm bilen pygamberleň arasynda birçe dereje parh bar. Ola pygamberler pygamber, bu fa pygamber däl, birçe dereje parhy bar. Biz talyby elmi musulman dogan şu niýeti nejat berýän bolsa, biz umum musulman doganlam Biz, biz näme nejat bermeklige beter sebäp bolar. Ordu şaýyr bir zat diýýär. Ýani men okaýamda äwwelim bar eşidende bokurdagym doldy. Äjip bir zat aýdypdyr. Ordu şaýyr bir zat diýýär. Teri nebi, teri nebi ki şebahat lekar aýa hun. Teri nebi ki şebahat lekar aýa hun. Hakykat iske tokar me surat ke lekar aýa hun. Teri nebi ki şebahat. Men seň pygambaryňa ýa Allah meňzeş bolup geldim. Men meňzeş boldy ýa Rabbi. Teri nebi ki şebahat. Men seň pygambaryňa meňzeşligi ýa Allah ygtyýar etdim o dünýä. Bu hakykat ki sen menden bendigi isleýäň ýa Allah, ol ki menden bitmedi. Hakykat iske tokar men surat kele karaýa. Ýa Allah men zahyryma seň pygambaryňa meňzetdim. Daşyma ýa Allah seň pygambaryňa meňzetdim. Sen batynyny ýa Allah maaf et diýip. Ýa ertir kyýamatda men şeý diýjek diýipdir diýýär. Onuň şu taýdan muhabbet wesl etmeli özümizi. Kime? Pygamberimize. Zahyr batynymyz bir bolmaly. Bu däl ki zahyr dogry bolsun, batyn harap bolsun. Bu däl ki batyn dogry bolsun, zahyr harap bolsun. Ikisi musulman dogan bile gerek şuň. Her bir zat sen şu jamada gözle. Jaýyň içini bejer, daşyny bejerme. Gawunyň içi süýji diýsilde, daşy harap bolsun. Sen alarsyň şony. Ýumurtgaň daşyny aýyr, içini goý. Hozuň daşyny aýyr, içini goý. Pyrtykalyň daşy harap bolsun, içi dogry diýse alarsyňmy sen? Onsoň şu taýda musulman dogan şu muhabbeti emeli suratynda zahyr batyny zindigimizde şony özümizi pygamberimize raftarymyzda, kerdarymyzda, goftarymyzda, puşeşimizde, iýmämizde, içmämizde, ýatmamyzda, turmamyzda şu külli zindigimizde şu pygamberimizi özümiz west etmeli. O hem näme bolýaň? O hem sen Allah Taalaň mehbuby bolýarsyň. Allaň mehbuby bolsaň näme? Onsoň boldy-da, başda saňa hiç zat gerek. Ve huve yetewelles salihin. O hem Allah Taala seň işiňi özi men serperesti etjek diýipdir. Allahu veliyyullezine amanu. Allah mu'minleň serperesti diýipdir. Baraýly asli gürrüňlerimize. Her bir zatdan öňçe Allahny öwmeklik gerek. Ve huvellezi. Allah şol zat. Allah Kurany özüne öwýär. Kurany okyň musulman dogan. Terjimesi bilen okyň. Ähli sünnetiň terjimesini alyň, okyň şu Kurany. Kitaby Ynkylap, Hudaşynasy Kuranda bar. Ve huvellezî Allah ol zaty ki yursilur riýah ýelleri ösdürýär, boşran beýne ýedeý rahmeti. Ýaňy ýagyn ýagdy. Allanyň rahmaty şu. Ýagyn ýagmadan öňçe näme? Buşran beýne ýedeý rahmeti. Alla ýeri berýär buşluk rahmatyndan öňçe, ýagyndan öňçe. Hatda iza aqallat sahaban thiqala, hatda kişi ýeller agyr-agyr bultlary äkitýärler, göterýärler, beýläk-şeýläk muntagyl etýärler. Allah Taala aýtýar şu zada, Suknahu li beledin meýit, biz şu suw, şol ýagyny ölüp ýatan ýurda garşyn biz şony sürýäris. Fe enzelna bihil ma, biz şu suw sebäpli biz hem asmandan ýagyn ýagdyrýarys. Fe ahrajna bihi min kulli semerat, şu suw sebäpli biz ýerden tamam miwejatlary biz çykarýarys. Allah gudratyny aýdyp dur. Nämäni sabyt etjek bolýar ýene? Kezalike nuhrijul mewta, eýni şu ölüp ýatan ýeriň direlişi ýalak, ýerden porum-porum miweleriň çykyşy ýalak. Kezalike nuhrijul mewta, şu porum biz ölüleri-de ýerden dirildip çykarjak. La'allakum tezekkerun, şuň hemmesi şundan çürim, siz aňlar ýalak hakykaty diýip. Her ýerde çaýyrlar gygyryp dur, garagallar gygyryp dur, ýylgynlar gygyryp dur, alma baglar, injir baglar, tut baglar. Ýandaklar, hemmesi şuň ölüp direlip dur, gygyryp dur. Kezalike nuhrijul mewte. Eýni bizi Allah eke biz direltýär, sizde şu forum direltjek, ynsanlar öz soňuňyza habardar boluň diýip. Ahyr agabatyňy pikir ediň. Oşa Pygamber Hudaý sallam şuny hadysynda açyklap aýdypdyr. Ala gawatdan gulak asyň inne dunýa aradun hazir. Şu dünýe bir inälekem hazyr, iýjek bolsaň, içjek bolsaň bir meta eke Hudaý Taala sufreýi rahmetini ýazyp goýupdyr. Ýa'kulu minha al-birru wal-fajir. Gawy teleke mundan iýip dur. Ala, gawatdan gulak asyň, we innel ahirete ajalun sadyk. Ahyret bir muhlet eke, Hakykatda geljek zat, ýakdy fiha melekun kadir, kadir patyşa ki Allah Taala bolsun, şol gün hokm etjek, ala gawatdan gulak asyň, we innel haýra kullahu bi hadafirihi, gawatdan gulak asyň ki gawulyk hemme gawulyklary bilen, awunjak-döwünjek hemme gawulyklar nirde? Fil jenneti, bar ýok gawulyklar jennetde, ala we inneş-şerre kullahu, gawatdan gulak asyň ki şeriň hemme telekeçilikler bi hadafirihi, Ryzy-duraş, awnuk-döwnük hemme telekeçilikler finnâri jähennemde, Älä, o taýdan gabatdan gulak asyň diýýär Pygamberimiz, Fa'melû, amal ediň, şerigata amal ediň, we entum minallahi alâ hazar, Hudaýdan gorkup gediň. Kemabada naferman bolup, Allahdan narza edamaň. Wa'lemû, onda biliň, ennekum ma'rudûne alâ a'mâlikum, siziň her biriňiz diýýär Pygamberimiz öz amalyňyza arz edilersiňiz. Ýagşy ýaman bolsa hemme zady öňe goýup, şo taýda hesap-kitaba çekilersiňiz. Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýara, we men ýa'mel miskale zerretin şerren ýara. Her kim bir zerre gowulyk etsin, bir zerre ýamanlyk etsin, onuň seza jezasyny görer diýipdir pygamberimiz. Onsoň şu taýdan şol güne teýýarlyk tapmaklyk gerek. Ol bir gün iki kyýamat bolsa, öldüň ýagny hakykatda kyýamatyň boldy. Ýöne bir iki kyýamat bar. Bir bar özüň öldüň, men mäte fakat kamet kyýamatu. Öldüňmi seň kyýamatyň kaýym boldy. Öwrüläp gelmek ýok. Men öldüm meň kyýamatym kaýym boldy. Öwrüläp gelmek ýok. Ýöne bir kyýamat boljak, asman ýer ýaryljak. Şol gün tamam ýeriň ýüzündäki ölüp ýatan ynsanlar direljek, heýwanlar direljek. Bir tük tütük çalynjak, we nufiha fis-sur. Bir tüýdük çalynjak iýmen ses geljek. Ýuwaş-ýuwaş gatyjak. Hemme adamlaň ýürekleri ýarylyp, şo sesden öljekler. Ençeme ýyl ýatjaklar. We Allah teberek we tealaň emrine Hezreti Israfil aleyhisselam-da jan alynjak. Hezreti Jebrail aleyhisselam Hezreti Ezrail janyny aljak. Hezreti Mikail Hezreti Ezrail aleyhisselam janyny aljak. Hemme zat öljek, ahyr Allah Teala kim kim galdy? Kim galdy? Hazreti Ezrail aleyhisselam aýtjak, ýa Allah men galdym, o sen galdyň. Allah Teala Hazreti Ezrail aleyhisselam aýtjak diýe, mut sen de öl. Sen de meň bendelerimin bendesi. Ýeriň ýüzünde ümsümlik, hiç zat galjak däl. Bar ýok zat öljek. Allah Teala şony elam etjek. Aýnal muluk, patyşalar nirde? Ýeriň ýüzünde şu wagt nähili zulum etýärler, men patyşa, men wezir, men falan. Aýnal muluk, patyşalar nirde? Aýnal mutakabbirun, tekepbür etýän adamlar, gerdenkeşlik etýärler, biz bar, biziň elimizde gudrat diýip nirde? Aýnal jabbarun, jabbar, patyşalar, zulum etýän patyşalar nirde? Hiç kim jogap berenok. Kim jogap ber? Hiç kim ýok jogap berýän. Allah Taala ony aýtjak. Limenil mulkul ýewm, patyşalyk şu gün kimiňki? Patyşalyk nirä gitdi? Lillahil wahidil kahhar, Allanyň özi jogap berjek. Şu ýeke täk bir Allanyňky patyşalyk, başga hiç kim patyşalyk ýok. Allah emr etjek, ýa maşallah Hazreti Israfil direljek. We ýene bir tüýdük çaljak Allanyň emrine. Hemme zat direlip turjak. Asgyryşyp, asgyryşyp görden tursa gerekdir diýip. Şonda iki nefhaň arasynda, iki tüýtüň arasynda häki gabyrdäki ýatan azapda ýa gabyrdäki ýatan kynçylyklarda şol adamlar turanda kalu men ba'atana min markadina kim bizi şu ukymyzdan turdy diýip aýtjak. Gapdaldan jogap beren boljak, Hâzâ mâ wa'adar-Rahman, Rahmanyň häki wa'desi daşy, şo turuzdy, öwrüläp direlmeden çürim, Ýahrujûne minel ejdâs, şol gün adamlar görden çykjaklar, keennehum jeradun munteşir, eýni bir pytrap ýatan çekirtge ýalak, muhti'in, adamlar ýörtüp, ýörtüp, şu gumuň aşagyndan çykyp urajaklar. Nirä garşy barýarlar? Muhti'ine iled-dâ, ýörtüp barýarlar şol çagyrgujy, Halumma ilâ rabbikum, Halumma ila rabbikum, Adamzat külli küreýi zeminiň hemmesi kyýamatda sap bolupdyr. Adamlar direlip, ol Hindustandan, Çinden, Ustraliýadan, Kanadadan, hemme ýerden, inälekem şu Şam Suriýe bara, meýdany mähşer şo tat diýe. Şo tada Hezreti Israfil aleyhisselam gygyrjak, Halumma ila rabbikum, geliň Hudaýyňyza garşy, Hudaýyňyza garşy, muhti'in, hemme adamlar ýörtüp, ýörtüp, iled-dag ýaňky Çagyrguja garşy, Ýakulul käfirune hâzâ ýewmun asir. Imansyzlar we imana görä bolman ýeren adamlar şol gün aýtjaklar, Şu gün hewre kyn gün. Ýahrujune minel ejdasi keennehum sira'in ilâ nusubi ýufizun. Enki botlara garşy ýörtüp barşylar ýalak, şol çagyrguja garşy ýörtüp gitjekler. Haşiaten ebsaruhum terhakuhum zille. Imansyzlar ýüzleri gap-gara, ýüzlerine bir zellet, Gaty bir utanç bolup, Zälikel ýewmullezî kânû ýu'adûn, aýdyljak, şol wada berilýän gün, kyýamat ba, kyýamat ba, ölüňden soň direlmek ba diýerdiler, şo şu gün diýip aýdyljakdyr. Emma o tarapdan imanly adamlar bar. Ýewme nahşurul muttakine iler-Rahmani wefda we nesukul mujrimine ila jehenneme wirda. Ýewme nahşurul muttakin. Allah Taala aýtýar, ýatla ol bir güni ki, biz Allahdan gorkýanlary Rahmana garşy, Allaha garşy näpormak etjek olar? Wafda, atly, ulagly bolup gaýtjakdyr. We nesukul mujrimin, kafirleri, şu dünýeden aňrybaş zalym bolup geçen adamlary, olary ila jehenneme wirda, jehenneme garşy suwsuz äkitjekler. Diller çykypdyrlar, diller aýak aşakda galyp, suwsuz, suwsuz bolup jehenneme garşy äkidiljekler. Wesiqallezine keferu ila jehenneme zumara, kafirleri we ady musulman bolup kafire meňzeş ýasan adamlary Güruh, güruh edip jähenneme garşyn äkitjekler. Wesiqallezine-ttakaw rabbahum ilel jenneti zumara. Hudaýdan gorkýanlar-da şo suratynda güruh, güruh edip sylag-hormat bilen jähenneme gar, jennete garşyn äkitjekler. Jennet, jennet nirde? Jennet fewkas-semawati-seb'a. Ýedi gat asmanyň üstünde jennet bar. Fi mak'adi sidqin inde melikin muktedir. Inde sidretil munteha, asmanda. Indeha jennetul me'we, ýedi gat asmanyňa şo tada näme bar? Jennet bar. Şol jennete garşyn Alladan gorkýan adamlary, şu dünýeden imanly giden adamlary alyp gitjekdir. Jennet diýipdigi näme indi? Jennet näme manada? Jennet diýdigi näme? Jennet diýdigi bag diýip aýtdyk. Kuranda jennet gelipdir, baglar diýipdir Allah Taala. O asmanyň depesinde baglar bar diýýär. Bir bag däl, iki bag däl. Allah bilýär nagadar baglar bar. O baglar, baglaryň tula erzi näzire. Nagadar ulakan şol baglaryň baglyklygy. Bir bar bagyň öz ulakanlygy. Ol aýratyn bir gürrüň. Bir bar şu baglygyň ulakanlygy, tuly nagadar, erzi nagadar. Allah Taala tulyny aýtmapdyr, uzaklygyny aýtmapdyr, inini aýdypdyr. Arduhas semawati wal ard. Jennetiň ini ýedi gat asman, ýedi gat ýer diýipdir. Ýani sen şu ýedi gat asmany ýabşyrsaň, ýedi gat ýeri ýabşyrsaň, boljak jennetiň ini. Ulamalar temsil üçin beýan edipdirler, asman nägadar ulakan diýip. Awwalky tabigy asman ki biz şonda ýaşap ýat. Milliardha kähkeşan bar şuň içinde. Şu milliardha kähkeşan şu bar tamamy wujudy bilen awwalky tabigy asman we zeýýennes semâ'ed dunýa bimesabih şu asmany dunýa awwalky tabaga ikilenji tabagaň ýanyna bir ulakan zemin futbala bir däne top oklan ýaljak indi. Ikilenji şygadar ulakan. Soram şu iki tabagany bilelikde üýşürseň Üçünji tabagaň içine oklasaň, zemin futbalda bir däne top ýaljak. Üç tabagany birlikde üýşürip, dördünji tabagaň içine oklasaň, eýni bir däne top ýaljak. Dördünji bäşinjiň mukabylynda, bäşinji altynjyň mukabylynda. Altynjy bilelikde ýedinji mukabylynda şu eýni bir däne top ýaljak, indi gelip şu ýedi gat asmany ýabşyrmaly, ýabşyrmaly, ýabşyrmaly we ýedi gat ýerde ýabşyrmaly, Allah Tagala aýdypdy, Arduhas-semawatu wal-ard. Jennetiň ini, şu ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýabşyrsaň, sen bir tasawwur et, nagadar giň baglyk bolmaly. Binahaýat-da, derýaň gözi ýaňy o derýa görünýär. Gözüň ýetip gitýär, jennetiň-de bagynyň depe, depeleriniň üstüne, daglarynyň üstüne münüp-de şuň aňyrsyny görjek bolsaň, gözüň ýetip gitjek, ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň ini bolup ýatan jennet nagadar bir giň baglyk bolmaly. Näçe tabaga ol? Şu asmanyň üstünde şu. Ýedi tabagaň üstünde Allah Teala 100 tabaga, mi'atu dereje. 100 tabaga jennet goýupdyr. Her tabagaň arasy nagadar? Ma beýni kulli derejeteýn. Her tabagaň arasy mi'atu am, 100 ýyllyk ýol diýip. Awwalky tabagaň özi nagadar giň. Eger tamam ynsanlar, jynlar, perendeler, derendeler, hazendeler, perişdeler, tamamy mahlugatlar eger üýşse, Lew ennel alemine ijtemu fi ihdahinne. Eger şu külli älem bolup-da birje däne tabaga üýşseler, lewesiathum hemmesine şo sygar diýipdir pygamberimiz. Ýüz tabaga şeýle bir giň bir baglyk. Hoşbuýysy nagadar pygamberimiz aýdypdyr, Ve enne rihal jenne le yujadu min mesireti amin. Mi'ete amin, jennetiň ysy ýüz ýyllyk ýol ýerden, ýüz ýyllyk ýerden diýe gelýär diýipdir. Şije bir hoşbu bir mekan jennet diýerler. Depesinde Jennetul Firdaus diýe. Ve kânetil fir ve kânel firdausu kânet lehum jennatul firdausi nuzula. Iňki depekisi Jennetul Firdaus Pygamberimiz aýdypdyr. Her wagt Allah Taala'dan dileseňiz Jennetul Firdaus diläň diýipdir. Jennet ýüz tabaga, tabaga-tabaga, her tabagaň arasy ýüz ýyllyk ýol, giňligde şo gadar älem-jahan bir tabagyna sygjak, iňki defekiz näme? Şol Jennetel Firdows, Fe-izâ se'eltumullâhe fes'elûhu el-Firdows, Pygamberimiz diýipdir, her wagt iki Allah Tagaladan jennet dileseňiz, Jennetel Firdowsy diläň, fehuwe ewsetul jenne, şol jennetiň iňki ortasy, We huwe a'lal jenne, jennetiň iňki depesi, we fawkuhu al arş, onuň depesinde Allah Tagalanyň arşy bar, we minhu tefjurul enhar, şondan Allah Tagala jennetiň näherlerini akdyryp goýupdyr. Şeýle bir ulakam baglar bar ki, eger şo bagyň içinde bir adam ýüz ýyllap gezse-de birçe bagyň içinde. Şeýle bir baglar bar içinde diýipdir Pygamberimiz ki, eger şo bagyň bagyň içinde ýüz ýyllap hem gezseň, şony adam näme? Aňyrsyna ýetip başarjak. Jennetiň atlary bar atam. Bize Jennetun Naim diýdi. Jennatu Adn ma, Darus Salam ma, Darul Muttaqin ma, Jennetul Ma'wa wa, Darul Mukama wa, Jennetul Firdaus wa. Jennetler muhtelef atlary bar. Baglarynyň ulakanlygy. Inne fil jenneti şejereten, Pygamberimiz aýdypdyr. Jennetde bir däne bag bar. Yasirur rakibu fi zilliha. At ba tamamu surat. Bagyň aşagyndan gitýä, mi'ete am la ýaktaha, ýüz ýyllap gidende-de, şoň kelewesinden çykyp bilmeýär. Hesap et, oň özi nagadar ulakan bolmaly. Anna rajulan kale lehu ýa Resulullah, bir adam gelip sorapdyr, Ýa Resulullah, hawa, şu ýaňky bagyň ady näme? Ýukalu leha Tuba. Tuba diýip aýtýar ýaňky bagyň adyny diýýär. Şu ulakan bag. Wa hiýe şejeretul huld. Wa inne warakaha la yuhammirul jenne. Şoň ýapraklary tamamy jenneti örtüp goýupdyr diýýär. Bir adam gelip sorapdyr, Ýa Resulallah, tuban limen raaka we amana bik. Ýa Resulallah, tuba bolsun. Atly terjimesi näme? Hoşluk bolsun. Hoşluk bolsun ol bir adam üçin ki seni görüpdir we saňa iman getiripdir diýipdir. Pygamberimiz aýtdy diýýär, tuban tuba limen raani we amana bi. Hoşluk bolsun ol bir adama ki meni görüpdir we maňa iman getiripdir. Summa ondan soň aýtdy diýýär, summa tuba, ondan soňra hoşluk bolsun, tuba bolsun. Summa tuba, ondan soňra tuba bolsun. Summa tuba, ondan ýene tuba bolsun. Kim üçin? Limen amene bi we lem yarani. Ol bir adam üçin ki, maňa iman getiripdi, ýöne men görmäpdir diýdi. Bizden üçin aýtdy şony pygamberimiz. Görüp iman getirenler bir tuba, görmän iman getirenlere üç tarap tuba diýipdir. Ol adam sorady diýä, Ýa Resulallah, we ma tuba? Tuba diýeniň näme bolýar? Şejeretun fil jenne diýipdi. Tuba diýerler jennetde bir bag, mesiretu mi'ate am, ulakanlygy ýüz ýyllyk ýol. Ha, siýabu ahlil jenne tahruju min akmamiha, jennetiň köýnekleri, ähli jennetiň köýnekleri, şu ýukajyk äbrişem, galyň äbrişemler şoň şukufelerinden, zatlaryndan çykýar diýip. Ve fiha şeceretun tud'a tuba hiye tutabiqul firdaus. Cennetel Firdaus ki depede bolsun, şuň hemmesini ýapraklar şeýle örtüp durýar. Jennet baglyk, şol baglyklaň baglarynyň tenesi ýa gyzyl diýä, ýa kümüş diýä, ýa warak diýä. Iki däne mahsus jennet bar. Ve limen khafe makamehi rabb makame rabbihi jennetan. Öz Hudaýynyň öňünde durmadan gorkýan adama Allah Taala mahsus iki däne bag taýýarlap goýupdyr. Näme näme ol? Jennetani min fidda. Jennetani min zahab. Awaldan iki däne jennet Şu duruşy gyzyl diýýär. Aniýetuhuma we ma fihima. Tamam gaplary, kürşeleri, liwanlary, kündükleri, baglaryň, tenesiniň şu külli jennetde näme bolsa, gapylary, derwazalary, tendelerleri hemme bar ýok duran zadyň özi hemmesi gyzyl diýipdir. We jennetani min warak min fidda. Bir däne jennet bar, mahsus ol kümüşden, aniýetuhuma we ma fihima. Tamam şu jennetiň şu iki däne bagyň şu duruşy baglary, baglarynyň tenesi, şahalary tamam şu durşunyň özi kümüş diýip. We jennetani min warak li ashabil ýemin umum musulmanlarynyň içinde warakdan bir jennet bejeripdir dedi. Gyzyldan bolan jennet kimiňki? Sahabalaňky. Sahabalaň yzyna düşenler. Kümüşden bolan jennet kimiňki? Jennetani min fidda lit-tabi'in. We jennetani min warak. Ondan derejesi etegräk jennet o kimiňki? Umum musulmanlaryňky diýe, ashabul ýeminiňki. Şol baglyklar, näporun baglyklar? Tejri min tahtihal anhar. Aşagyndan akarlar akyp barýar. Şeýle bir Jennetun Naim, durşy nygmat bolan baglar, la ýemessuna fiha nasab, onda adama hiç bir kynçylyk gelmeýär, we la ýemessuna fiha lugub, hiç bir adam onda ýadamaklyk ýa ýene bir zat ýok. Ohem şol baglyklaň aşagyndan akarlar akyp barýar. Baglar şeýle olakan, gyzyldan, kümüşden, warakdan şeýle bir gürlük, zewata afnan, şahalary gür, Bärden gözläňde ýaşyllygyndan taýa modähämmetan gara görünýärdi. Şu bir ýaşyl baglyklaryň içinden aşagyndan akarlar akyp barýar. Tejri min tahtihal enhar. Bu akarlar nämeden? Enharun min ma'in gaýri asin. Sap-sada suw. Hiç wagtda porsymaýan aşagyndan ap sap-sada suw akyp barýar. Wenharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'muh. Akar akyp barýar süýtden, süýt porsyýanda najur porsyýar. Aşagyndan süýt akyp barýar, hiç wagtda tagamy üýtgemeýän süýt. Wenharun min hamrin, arak, şerap akyp barýar. Beýza, ak, şerap akyp barýar. Lezzetin lişşaribin, içýän adamlardan üçin beter leziz. Akar akyp barýar, şerap akyp barýar. Wenharun min aselin musaffa, saf-sada bal akyp barýar. Öýleri näzire öýleri. Öýleri pygamber aýdy Kuranda gelipdi onça. We yej'al we yej'alu leke kusura. Allah Taala we yej'al leke kusura. Sen üçin eý Resul Huda Allah Taala kasyrlar bina etmeklige kadyr jennetde. We mesakinu tayyibe arassa arassa jaýlar boljak jennetde. Şol baglyklaryň içinde ulakan kasyrlar, ulakan jaýlar boljak. We kulna ya Resulullah sahabi soradym diýe. Haddisna ya Resulullah anil cenneti ma banauha. Jennetiň jaýlary öýleri näporun boljak? Jennetden gürrüň ber diýipdirler. Çünki asly maksat şo tazy. Sahabalar şoňa höwes etmişdir. Kale lebinetu zehabin bir kerbiçi gyzyl we lebinetu fizza bir kerbiçi kümüş. Şeýle gyzyl, kümüş, gyzyl, kümüş şeýle redif. Redif şu porum awadan jaý. We melatuha el miskul azfar. Palçygy kendisinden oňa palçyk goýmaly-da, malat gerek. Örmeden çirim. Beter bir hoşbu, aňrybaş sap-sada moşkdan diýýär. We husbauha el-lu'lu wal-ýakut. Daşlary, daş çöwrüne daş çekjek bolsaň, zat etjek bolsaň, daşlary lu'lu, ýakut boljak. We turabuha gumy ez-za'faran, sary za'faran bar-a, gumy şoparym za'faran ýaly hoşbu boljak. Men ýedhulaha ýen'amu we la ýeb'as. Pygamberimiz diýipdir, her kim şo jennete girse, ýen'am, ni'mete girdigi, çyndan nygmat, we la ýeb'as hiç wagtda bara hem beýle gyýyllyk çekmer, we ýahludu we la ýemut, hemişe şo jennetde bolar, hiç wagtda ölmer, la tebla siýabuhu, hiç wagtda onuň könegi köneljekkä, we la ýefna şebabuhu, hiç wagtda ol adamyň Jawallygy aýryljakka, la ýebulun diýipdir pygamberimiz. Peşew ýok. We la ýetagawwatun, tezek ýok. We la ýemtahitun, burundan zatdan hapa gelsin, ýok. Ihwanen ala sururin mutakabilin, hemmesi dogan-dogan ýalak bolup, garşy-garşy bolup şu taýda bilelikde oturjaklar. Jennetde bir ýok zatlar bar ýöne. Jennetde hemme zat bar diýýäs-dä biz. Hemme zat bar, söýýän zadyň bar, söýmeýän zatlaryň ýok. La ýarawna fiha şemsen we la zemharira. O taýda gün bolsun, gün bolup seň imanyňy ýakyp barsyn. O kelewden o kelewkä gaçjak bolsaň, beýle bir zat ýok. We la zemharira. O taýda sowuklyk-da ýok ki saňa sowuklyk edip üstüňe bir zat örtmeli etsin. Şoför malahym bir gapy-penjarany ýapmaly etsin, ýa saňa dümew degsin, ýa bimarsam bolsun, ýa şoňa meňzeş başga ýeriň agyrsyn, jennetde musulman dogan beýle bir zat ýok. Hadysda gelýär, Ählül jenneti jordun mort diýip. Sap sada boljak, sakgal boljak däl, mort boljak däl, gapdal gylyň gyly boljak däl, gabat ýeriň gyly boljak däl, baldyrynda gyl boljak däl, budunda gyl boljak däl, gursagynda gyl boljak däl, jordun mort, sap sada Kuhlun diýipdir Pygamberimiz, gözler sürme çalgylja, la ýefna şebabuhum we la tebla siýabuhum, hemişe jawan boljaklar, hiç wagtda jawanlyk aradan gitjekge, 30 ila 32 ýaş boljak. Ma la aýnun ra'at Pygamberimiz aýtýar, jennetde bir nygmatlar bar, gözüň görmedik zady. We la uzunun we la uzunun semi'at, gulagyň eşitmedik zady, we la hatara ala kalbi beşer, ýürege düşmedik nygmatlar bar diýdi. Ýürege düşmedik nygmatlary bir adam sorapdyr pygamberimizden, Eýenamu ahlil jenne ýa Resuly Huda? Adam jennetde uklaýarmy diýipdir. Jennetde uky barmy? Pygamberimiz aýtdy, Ennewm ahul maut. Uky diýenleri ahul maut, ölümiň dogany. Ähli jennet ölmeýär, pes jennetde uky-da ýok diýýär ki, adam otada ýadamak ýa şoňa meňzeş bir zat ýok. Her ýerde tagtlary, zatlary gurup goýupdyrlar. Muttekine ala sururhim mesfufe. Tagtlar şo baglaryň aşaklarynda, çeşmeleň gapdallarynda, akarlaryň gapdalynda baglary sururim mesfufe, betertip şeýle dikip goýupdyrlar. Ve zewwejnahum bihurin ayn. Hur gyzlar-da gapdallarynda Allah Tagala olary jübtläpdir, toý tutupdyr şolardan. Muttekine fiha alel araik. Şol tagtlara, zatlara ýaplanyşyp otyrlar. Yed'une fiha bifakihatin kesira. We şerap. Şo taýdan fakat çagyrýarlar. Haý, ony getir, muny getir. O miwany getir, bi miwany getir. Ol içgini getir, bil içgini getir. We indehum kasiratut tarfi atrab. Gözüni etek salyp haýaly zenalar, atrab, hemsennisal, şol ähli jennetiler bilen muttekine ala furuşin betainuha min istebrak. Her ýerde hallar, halyçalar ýazgyly. Halylaň etek tarapy Allatagala galyň äbrişemden diýýär. We jenel jenneteýni jan, jennetiň baglary ulakam bolup, miweleri etekde. Özi ulakam bolup, oňa çyrmaşyp ýygmaly diýen gürrüň ýok. We jenel jenneteýni dan, jennetiň miweleri-de ol ýakynjak boljak. We zullilet kutufuha tezlila, ulakam bolup, kelewe ol daşda däl, keleweler-de ýakyn boljak. Muttekine ala rafrafin hudr, her ýerde tagtlar, gapdalynda ýaşyl-ýaşyl köpjekleri gurup goýupdyrlar. We abkariýin hisan, halylar, gyýmaty-gyýmaty halylar, ýazylygynlu, muttekine aleýha mutekabilin, garşy-garşy ähli jennet otyrlar, şohy etýärler diýýär Bibimiz. Ähli jennet şohy etýärler diýýär. Ýetenazeuna fiha ke'sel, la lagwun fiha we la te'sim. Içjek bolup durka, aý bersene, bersene diýip, Olaň eline alýardy. Olaň eline alýardy. Emma arada hiç bir göwne degmeklik ýok. Wa nudhiluhum zillan zalila. Ulakan keleweleň aşagynda yesiru rakibu fi zilliha mi'ate am. Ulakan keleweler ki ýaňy aýtdym-a, at eger ýüz ýyllap gitse-de, şol keleweleň aşagyndan çykyp biljekkä. Wa daniyeten aleyhim zilaluha. Onda çeşmeler boljakdy. Aynen fiha tusamma selsebile. Bir çeşme boljak, ady selsebile, selsebil diýip, aby rawan diýip aýtdygy. Fihima aýnani tejriýan, iki mahsus jennetde iki däne çeşme bar, şeýle akyp barýan çeşme. Ýene etegräkde iki däne çeşme bar, fihima aýnani nezzahatan, çeşme şeýle fewwara urup duran çeşme bar. Aýnen ýeşrebu biha ibadullah, Allanyň bendeleri şondan içýär, içmekligi näporum, baryp içmeklikde, ýufejjirunaha tefjira, halan ýerine akdyrýarlar diýýär. Jennet şo taýdan akyp barýan bolsa, ellerinde asa bar diýýär, gyzyldan. Şeýtýärdi diýip fakat. Eşara şu taýga akmaly. Eşara bu taýga akmaly. Jennetde menesiniň demiz boljak musulman dogan. Tusamma fiha selsebile yusqawna min rahiqin mahtum şeraby halysdan ki oň mohr urupdyr agzyna. Şondan içdiriljekler. Hitamuhu misk. Oň mohry nämeden? Muşkdan boljak. We fi zalika felyetenafasil mutanafisun. Eý bendelem diýe Imtihan berip-de barahan piruz bolmaly bolsa, pes onda siz şuňa zähmet çekiň diýýär. We mizajuhu min tasnim, aýnan ýeşrebu bihal mukarrabun, ýeşrebuna min ka'sin, kana mizajuha kafura, aýnan fiha tusamma salsabila, we ýesqawna fiha ka'san kana mizajuha zenjebila, zenjebil goşugyl şolara diýýär. Zenjebil diýenleri ynsanyň guwwataýy jismi we başdaky guwwatlary beter güýçlendirýär diýýär. Şo taýy mehmany, kimiň mehmanysy? Nuzulan min indillah, Allah Tagalanyň mehmanysy. Padaş kimiňki? Sawaben min indillah. Allah Taalanyň patyşasy. Allah Taalanyň mehmanysy. Mehmany nämeden çirim? Nuzulan bima kanu ya'malun. Şi dünýede eden amallarynyň barabaryna mehmany berjek. Jazaen bima kanu ya'malun. Şu dünýede eden çeken pada zähmetleriniň barabaryna Allah Taala padaş berjek diýe. A'addallahu azza we celle lil mujahidin fi sabili. Allah Taala jennet taýýarlap goýupdyr. Allanyň ýolunda zähmet çekýän adamlardan üçin. Wade kimiňki? Wa'dallahil hak. Allanyň wadesi. We rasulihil kerim. Şol sylagly pygamber musulman dogan, maňa saňa beren wadesi şi, jennet ba öwde. Şoňa zähmet çekmeli. Jennet kimiň jaýy ýöne? Jennete girjek bolsa näme etmeli? Allah taala diýýär, Uiddet lil muttaqin. Jennet kimiňki? Allahdan gorkýanlaryň jaýy. Halkdan gorkup Halygyň göwnüne degseň, Ilden gorkup din debelseň jennete girmek kyn musulman dogan. Uiddet lil muttaqin, uiddet lillezine amenu billahi we rasulih. Allah Rasula iman getiren adamlaň jaýy jennet. Tilkel jennetelleti nurisu min ibadina men kana taqiya we zalika jazaa men tezekka diýýärler. Şu özüni arassalan adam. Teleke gylykdan, teleke ahlakdan, kebirden, gururdan, ryýadan, çeşmem çeşmiden özüni arassalan adamyňky. We zalike jazaul muhsinin, nikukar adamlaň padaşy jennet diýýär. Innahum kanu qabla zalike muhsinin, mundan owal ol dünýede beter gawy adamlamışdyk. Gawy adamlar jennete barýar. Allazine tetewaffahumul malaikatu tayyibin, jennet ol bir adamlaň jaýy, ki näme Allah perişdeler olary janlaryny iman bilen beter arassalykda alypdyrlar diýýär. Jennete gitmeli indi. Jennete gitjek bolsaň arada syrat köpri bar. Syrat köprüden geçmeli. Ýewme teral mu'minina wal mu'minati yes'a nuruhum beýne eýdihim we bi eýmanihim ýewme teral mu'minin. Sen şol gün imanly adamlary görersiň diýýär. Wal mu'minat, imanly zenanlary-da görersiň. Näporum? Ýes'a nuruhum beýne eýdihim. Bu dünýede amal edipdirler, namaza gelipdirler, namaz jemata barypdyrlar, zikri tilawat edipdirler, şerigata görä barypdyrlar. Şo tada amallaň saňa nur boljak. Şolar ýes'a nuruhum beýne eýdihim. Seň amalyň nur bolup, seň öňüňden gap-garaňky ýerde nur boljak, sagyňdan nur boljak, öwden perişdeler çykjak. Boşrakumul ýewm. Buşluk bolsun size. Ine-leke biziň öňümizde jennet bar. Şu syrat köprüden geçseň, aňryk jennet bar diýip. Pygamberimiziň nury, ýaranlarynyň nury, Ýewme la ýuhzillahun nabiyye wellezine amenu ma'ah, nuruhum ýes'a beýne eýdihim we bi eýmanihim. Sahabalar doga edip, doga edip syrat köprüden geçjekler. Rabbena atmim lana nurana. Ýa Allah biziň nurumyzy kamyl et. Mabada ýola sen almasyn. Şundan sag-aman geçseň aňyrsy jennet, etegi nauzbillah görüp durman jähennem diýip. Kimiňki şu dünýede ady musulman bolup ýaşanlaňky. Kuranyň başyny okysaň, 5 aýat gelýändir başda. Mu'min muhlyslaňky. Yzyndan 2 aýat gelýär. Çyn kafirlaňky ke dolanjak ge. Yzyndan 13 aýat gelýär. Ady musulman munafyklaňky. Ey Allama Sawi rahmetullahi aleyh ştada Aýtýar, näme diýip Allah Taala şu munafyklary ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir şular. Ýöne şular kafirden de soňram getiripdir şular adyny. Onda diýýär şular kafirden de teleke diýýär. Ady musulman bolup şu dünýeden imansyz giden adamlar, ady musulman bolup Kur'ana sünnete görä ýaşamany, Hudaý pygamberiň kefiniň mukamyna gaýtam durup Dine şerigata görä boljakka bilen masgara edip beren adamlar kafirden-de teleke diýipdir. O näme diýip? Şo men Kurany kabul etýän diýipdir. Pygamberi men kabul etýän diýipdir. Şerigaty men kabul etýän diýipdir. Sünneti men kabul etýän diýipdir. Dini men kabul etýän diýipdir. Emma şerigata görä bolýanlar masgara edipdir. Ýa öz mugyýetini saňa saklajak bolup, ady musulman bolup gezipdir. Munafyk adam Hudaý saklan şo tada bir teleke ýagdaý boljak. Näme boljak? Imanly adamlar, zenanalar geçip barýarka Syrat köprüden öz nurlary bilen, bärden daýyň, daýzaň, ýegeniň, doganyň, ogluň, gyzyň, körekeniň, bajaň, daş-töweredäki dogan-gardaşlar, keşi dünýede musulman bolup geçipdir. Duraz göle ruýy şyma inşallah hemmemiz jenneti bolaýly daş-töweregimiz bilen. Ýöne şo tada boljak ýagdaý bar. Şonda şol adamlar şo tada imanly adamlaryň nurundan bilen gapdalyndan nur alyp gitjek bolýar. Özlerinde nur ýok. Gitjek bolýarlar we namaza gelmäpdirler ady musulman bolup. Namaz jemata gelmäpdirler ady musulman bolup. Hijap raýat etmäpdir ady musulman bolup. Gumardan el çekmäpdir ady musulman bolup. Şerapdan el çekmäpdir ady musulman bolup. Zynadan el çekmäpdir ady musulman bolup. Teleke film gözlemeden el çekmäpdir ady musulman bolup. At çapga gidip-de gumar oýnamadan el çekmäpdir ady musulman bolup. At çapga gidip gumar oýnamasaň-da şu gumar oýnaýan ýaly sen haramda. Şondan el çekmäpdir ady musulman bolup. Dersetden, rebadan el çekmäpdir ady musulman bolup. Şol ady musulmanlar Hudaý Teala külde surasynda iki nefer elan jeň edip. Iki nefer Allah Teala elan jeň edipdir. Biri reba ýan adamlara, derse diýen adamlara, nuzul alýan adamlara. We bir-de Hudaý Tealanyň dostlary bilen Hudaý diýip beren adamlar bilen duşmanlyk etseň, Allah Teala elan jeň edipdir. Şol ady musulmanlar şo tada ýaňky imanly adamlaryň nurlary bilen nurlaşyp öwe gitjek bolanlarynda şonda olary yzyna öwürýärler diýýär. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat Ol bir gün iki erkek munafyklar, zenana munafyklar Syrat köprüden geçjek bolup durlar indi. Lillezine amenu iman getiren adamlara diýerler, Unzuruna gözleşiň bize, gözleşiň bize, naqtabis min nurikum biz siziň nuruňyz bilen nurlaşaýly. Gitmäň öwe, duruň. Olar näme diýýär? Qilarji'u waraakum faltamisu nura. Hol yza baryň, yzda nur paýlanýar, gidiň dünýä, ýa yzyňrakda nur paýlanýar. Feltemisu nura nur bellen alyň. Şeýle haýyş çekip durka, olar yza kowýarlar diýýär. Nagihan, feduribe beýnehum bisurin lehu bab, ara bir däne diwar çekilýär diýýär. Batynuhu fihir rahme, o tarap jennet, we zahiruhu min kibelihil azab, bu gapdal jähennem. Şonda häkile näme etjegini bilmäni, ýaňky jennete garşy syrat köprüden geçip barýanlary gygyrýarlar diýýär. Ýunadunahum, Alam nekum ma'akum? Meger biz siz bilen nädikmi? Meger biz siz metjide barmaýardykmy? Meger siz namaz jamata barmaýardykmy? Meger men seň ýegeniň dämi? Meger men seň daýyň dämi? Meger men sen bileje gezmeýärdimmi? Meger sen dogan-gardaşym dämi? Kalu, Alam nekum ma'akum? Meger biz siz bilen nädikmi? Kalu, Bela, hawa. Aýtjaklar, siz biz bilendiňiz. Walakinnekum fetentum enfusakum. Özüňizi bela okladyňyz. Günäkärçilige okladyňyz. We terabbastum. Hak, hak diýip beren adamlara, şular haçan çaşarka, haçan dargarka diýip, intizar çekip oturdyňyz. Wartabtum, hak ýola, towhide we towhidiň gerek zatlaryna şek etdiňiz. Wa garratkumul amani, dünýäň ýalan arzuwlary, aý 40 ýaş bar, 50 ýaş bar, şu sizi aldady, hatda jaa emrullah, ta ki Allanyň azaby, ýa Allanyň ajaly geldi, wa garrakum billahil garur, sizi şu aldan şeýtan, Allanyň ady bilen aldady diýip aýtjak. Fel-ýewm la ýu'hadu minkum fidýe. Bu günki gün sizden hiç bir ady musulmanlardan fidýe alynjakgä. Pul berip bir zat alyp sizden nejat bermeklik boljakgä. Ve la minellezine keferu. Kafirlerden da köp zat alynjakgä. Ma'wakumun nar. Barjak jaýyňyz jähennem diýýär Hudaý Taala. Şu Erhamur Rahimin Hudaý Taalanyň gahry gazaby joşa gelse, Hudaý sakla musulman dogan, şundan sag-aman imanly geçmeklik bolsun. Şahsyýetler iki jennete girýärler, perişdeleriň üsti bilen sylag ediljekler. Wagty iki syrat köprüden geçdiler, indi aňyrsy jennet, ho, jennete garşy barýarlar. Nahşurul muttakin iler rahmani wafda. At ulagly bolup bular şeýle geçip barýarlar. Syrat köprüniň üstünden aňyrykda jennete garşy at ulagly geçip barýarlar. Perişdeler öňünden çykdylaklar. Wa qala lahum hazanatuha salamun aleýkum, salamun aleýkum diýip, bir topar perişde jennete girip uranlarynda Şonda aňyrdan perişdeler çykjakdyr. Salamun aleýkum, salamun aleýkum. Tamamy jennetiler şo jennetiň sekiz gapynyň agzyna üýşjekler diýdi. Sekiz gapynyň agzyna üýşjekler. Jennetiň gapysy indi bagly diýdi. Girenden soňra perişdeler bärik çykyp gaýtýarlar. Hoş geldiň diýip. Tamamy sekiz gapy bagly. Adam atadan ta ahyryn noktaýy kyýamat. Her kim jenneti bolsa, hemmejekler şoň daşynda doly diýdi. Jennetiň gapysy açylanak diýýär. Indi muny näme etmeli? Hazreti Adam aleyhisselam barýardy. Ýa Adam! Eý Adam aleyhisselam, sen biziň dädemiz, sen biziň atamyz. Bir haýyş etseň, temenna etseň, jennete girmeli. Adam aleyhisselam şak diýýär, bu meň işim däl. Men şa awwal iýmeli zatdan iýip sizi jennetden çykardym, şoň özi maňa boljak. Men başarjak diýip aýtjak. Ondan geljek Nuh aleyhisselam ýanyna. Men-de başarjak diýýär. Gelýärler Ybraýym Halylyň ýanyna. Men-de başarjak diýýär. Musa aleyhisselamyň ýanyna. Isa aleyhisselamyň ýanyna. Hemmesiniň ýanyna. Amma ahyr Isa aleyhisselam diýýär, Keşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň işi. Şo şony başarar diýdiler diýýär. Şu şoň işi diýdiler diýýär. Şeýlem hawa, şonda pygamberimiň ýanyna gelýärler. Ki ýa Resulallah sen bir zat diýseň. Pygamber diýýär, Ana leha. Ana leha, men şul işiň adamsy. Şondan pygamber aleyhisselam seždä gitýär otam. Uzak bir sežde etýär. We şol gün diýýär, Allah Taala meň dilime bir kepler, bir hamdler, bir sitaýyşlar, bir öwgüler saljak ki, şu wagt men şony bilemak diýýär, häzir gün üçin aýdylmadyk. Şeýle bir Allany öwjek. Şonda ahyr ta Allah tebarek we taala tarapyndan elan boljak. Irfa ra'sak ya Muhammedu. Başyňy galdyr. Sel tu'ta. Aýt sen, näme isleýärsiň? Beriljek. Weşfe tuşeffe, kim şefaat etjek bolýarsyň? Aýt sen, onda Allah Tagaladan tagaza etdi pygamberimiz, Ýa Allah şu jennetiň gapysyny açsyn. Jennetiň gapysyny açmalymy? Hawa. Şonda açmaly bolanda aňyrdan bir at ulag jennetden geljek diýýär. Gelip şuň daşynda gonýar. Oturýar ýaňky heýwan. Uçup gelýär, ganatly. Aňyrda jennetden gelýär daşaryk, gelýär, gonýar, oturýar dört aýagyň üstünde. Pygamber üstüne mindi diýýär. Ýaňky janawar göňe galýar. Göňe galan şol ýaňkyň irişmesi bar dandy. Şo durşuna çözülip gitdi diýýär. Şuňa alamat şuny bir tutmaly şuny. Ýaňky heýwan-da başyny eteräk edip dur. Bir gelmeli, şuny çekip alyp gitmeli. Kim çekmeli kamyny? Şol jamatyň içinde kim çagyrsalar gowy? Belal çagyrýarlar. Belal nirde? Belal nirde? Şol älem ynsanyýetiň içinden Belal Habeşi gelip, Pygamber bilen bilelikde jennetiň gapysyna barýar diýýär. Şonda aňyrdan perişde diýýär, Gapyny kakýarlar Tark, tark, tark. Men ente, kim sen? Ene Muhammedun. O perişde diýýär, men şundan üçin soradym, ýa Resulallah. Men şundan üçin soradym ki, maňa aýdylypdy, sen awwal girmeseň, başga hiç kim girmeli däl. We awwalda seň ummatyň girmeli. Şondan Pygamberimiz içerik girýär, başdaky adamlar şonda içerik girip başlaýar. Şonda perişdeler geljek, Ýakuluna selamun aleýkum. Selamun aleýkum. Wal malaiketu ýedhuluna aleýhim min kulli bab. Selamun aleýkum, selamun aleýkum. Tamam şol jennete girip gitjekler. Bir topar jemaat. Sekiz gapy, şygadar adamlar kän diýe, girişler bir-birine degip, bir-birine degip diýe, işigi nädire jennetiň gapysynyň işikleri 40 ýyllyk ýol etdir pygamberimiz. Sekiz gapy, 40 ýyllyk ýol şuňa adam sygman, sygman, sygmany şoňa girip gitýär diýe. Perişdeler öwden çykyp, Selamun aleýkum, selamun aleýkum, tibtum diýip aýtýarlar diýýär. Dünýede gawy bolduňyz, gawy ýaşadyňyz. Bu taýda gawy bolarsyňyz, gawy ýaşarsyňyz diýip diýýär. Nämeden çürim? Bima sabartum. Sabr etdiňiz. Ertir namaza turjak bolsaň, nebsiň öňünde uka sabr etmeli. Namähremden gözüňi saklajak bolsaň, nebsiň öňünde sabr etmeli. Zekat üşrüň berjek bolsaň, nebsiň mukamynda sabr etmeli. Dost-ýardan beýle-şeýle naraty gelende, eger maaf etjek bolsaň, sabr edip, maaf etmeli. Haýsy bir halal logma gazanjak bolsaň, şu zatlara sabr etmeli. Bima sabartum, fe ni'me ukbaddar. Şonda bir hoşluk bilen olara aýdyljaklar diýýär. Şonda jennete girjekler, jaýlaşjaklar adamlar. Ol jennete baranda, ýo, palany-da gitdi, bu näme iş ýapýar bu Aw dünýede urşupdyr diýýär hawa. Biri gitdi, bu näme iş ýapýar bu Ýürekde kine kudurat bar. Bu dünýäňki ýalak däl. Allah Taala ýürekdäki kine kuduratlaryň hemmesini aýyrjak. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Ýürekde näme kine kudurat hemmesini wa saqahum rabbuhum şaraban tahura. Bir pak künende şarap Arassalaýan şarap berjek Allah Taala ýürekde hiç bir kine kuduret galjakkä ihwanen ala sururin mutakabilin dogan bolup hemmejekler şeýle bilelikde ýaşajaklar la ýesmeuna fiha lagwan we la ta'sima illa qilan salaman salama we tahiyyetuhum fiha esselamu aleýkum esselamu aleýkum fakat bir birini görende şu forum şabaş aýdyp hoşbaş aýdyp gowluk bilen ýaşaýarlar. Ýadaýarlarmy jennetiler? Sen şu bir iki, iki üç günläp hemme sazy samanyň bilen jeňňel goraga gitseň. Jeňňel gülüstana gitseň, hemme saz samanyň bilen. Aýal oglan da ýanynda bolsun. Jüdägäni her gaýsyna bir däne tirli bejeripdirdi. Içinde de hammam da goýupdyrlar. Deşüwi de goýupdyrlar. Tamam iýip-içerini getirip durlar. Näçe gün çydarsyň şeýle? Aýşe aňryň uçunda boldy-da, mezende boldy-da, ýör dan, ýör gideýli. Hot, hot ýadatýar. Jennet beýle-de, la ýebguna anha hiwala, la ýebguna anha hiwala. Jennete giren adamlar öwrülip gaýtmaklygy islemeýärler. O näme diýip? Şonda nygmat täzelenip durýar, baglar täzelenip durýar, miweler täzelenip durýar, erkek adamlaryň awdalyklary täzelenip durýar. Heleliň awdalyklary täzelenip durýar, miweler täzelenip durýar, atlar täzelenip durýar, köşkler täzelenip durýar, sagtymalar täzelenip durýar. Şuň hemmesi şeýle täzelenip, täzelenip, la ýebguna anha hiwala, öwrülip gaýtmaklygy islemeýärler. Haçana çenli galmaly? Bir gün, iki gün, bir gün, üç gün, on gün, on ýyl, ýok, halidine fiha ebeda. Hemişeki şonda galmaly. Näparym galmaly? Razyýallahu anhum we radu an. Allah şolardan razy, olar hem Allahdan razy. Da'wahum fiha subhanakallahumma diýip, şo tada Allaha tesbih aýtjaklar. Elhamdülillahillezî hedana diýip, şükür Allaha ki bizi şu tada hidaýat etdi şu ýola diýip diýe doga aýtjak dedi. Hanabada nirde boljak? Hanabada. Oglan-uşak nirde boljak? Wa men salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim. Allah Taala aýtýar: "Wallazina amanu wattaba'atum zurriyyatuhum biimanin." Iman getiren adamlar yzyndan imanly geçen zenanasy bolsun, oglany bolsun, gyzy bolsun, ene-atasy bolsun, elhakna bihim zurriýetehum. Şoň sen şeýle imanlyja bolup baran bolsa şu dünýeden, seňe şo tada şony gowşurjaklar. Ken'an ýalak nauzbilla Nuh aleyhissalatu vesselamyň ogly Nuh aleyhissalama jennetde gawuşmaýar. Ýa Nuh aleyhissalamyň heleýi çünki kafir geçipdir, Nuh aleyhissalama gawuşmaýar. Lut aleyhissalamyň heleýi çünki kafir geçipdir, oňa gawuşmaýar. Emma imanly geçen oglan uşagymyz şo tada näme etjek? Bize getirip gawşuryljaklar. Şo tada biz hanabada bolup ýaşamaly. Şoňa näme etmeli şu wagt? Şu wagtdan oglan-uşagyň terbiýesine zähmet çekmeli. Oglan-uşagyň iňki ulakan terbiýesi näme? Bilýäňmi şo nämeligini? Awwal başdan dogry ene tapmaly. Öýlenmäkäň dindar gözlemeli. Ondan soňra möhüm terin zat näme? Halal logma iýdir oglan-uşagyňa. Eger logmaň dogry bolmasa, oglan-uşagyň dogry bolmar. Şaýat seň aýtýan gawyň bolsun, Hudaýyň aýtýan gawsy bolmar ýöne. Logma halal bolmasa, oglan uşak dogry bolmaýar. Hanybada bilen bile yuhallawna fiha min asawira min zahab. Älengular geýdirjekler kümüşden, älengular geýdirjekler gyzyldan. Ha. Wa libasuhum fiha harir. Köýnekler zatlar näme boljak? Şeýle külen haryr, ýüpek boljak. Wa lahmi taýrin mimma ýeştehun. Hewes eden etiň berjekler. Wa lahmi taýrin mimma ýeştehun. Haýsy guşuň etini hewes etseň, şo tada berjekler. Wa ýetufu aleýhim gilman. Gül ýaljak oglanlar daş-töwereginden hytmatdan çym aýlanyp durlar. Muhalladun. Hemişe gül ýaljak oglan diýýär. Iza ra'aýtahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Şu oglanjyklar ýedi-sekiz, on-on iki däne seň daşlarynda oglanjyklar bar. Şulary göreňde eýni pytrap ýatan morwarit ýalak. Şularyň özi şu gadar owadan diýýär. Liwanlary bi'aniýetin min fidda, kümüşden boljak. We bi sihafin min zahab, gaplary gyzyldan boljak. Bir wagt boljak jennetiň şeraplaryndan özleri içjekler. Ýeşrebu biha ibadullah. Özleri içjekler alyp diýýär. Özleri içjekler şeýle. Bir wagt boljak ki we ýusqawna fiha. Perişdeleriň üstünden içdiriljekler diýýär. Bir wagt boljak Allah Tagalaň özi içdirjek diýýär. Wa sakahum rabbuhum şaraban tahura. Porum-porum sylag boljak. Lehum ma ýeşauna fiha. Halan zadyň bar. Inne ashabal jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Sure Ýasin oky. Inne ashabal jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Hum we azwajuhum fi zilalin alal araiki muttekiun. Özleri, zenanalary ulakan-ulakan tagtlaryň üstünde gaýşarşyp ýatyrlar. Ha? Rahat şo-da. Alal araiki muttekiun. Lehum fiha ma yeddaun. Halan zatlary bar diýýär. Şol jennetde gezip beren wagtlary Allah Taala şol tamam ähli jennete Salam berjek diýýär Hudaý Tagalaň özi. Salam kawlan min Rabbir Rahim. Allah Tagalaň özi ähli jennete salam berjek diýýär. Jennetiň hemme nygmaty bir ýerik, Allah Tagalany görmeklik bir ýerik diýýär musulman. Hemme awdallyklar bir ýerik, şu awdallyklary ýaradan Allah Tagala bir ýerik. Jennetiň hur gyzlaryny bir adam görende 40 ýyllap aňňalyk galjak diýýär. Emma Allah Tagalaň özüni görende ta zaman ike Hudaý Tagalaň özi täsir etmese, Allah tebarek we taala şygada bir owadan zat diýýär. We şo jennetde Hudaý Tagala tamamy dünýede näme gawulyklar bolsa jennetde goýupdyr. Hadysda gelýär şeýle. We dünýäň ýüzünde näme telekeçilikler bolsa, ynsanyň ýokuş görýän zady-da bolsa, Hudaý saklasyn onda jähennemde goýupdyr diýýär. Hur gyzlar boljak. Hur diýdigi ak beden diýip aýtdygy. Aýn hurun aýn diýara. Aýn diýip aýtdygy gözleri çeşm ahy boljak. Allah Taala şony aýdypdyr, Fihinne haýratun hisan, beter hoş ahlak, owadan zenanalar, hurun maksuratun fil hyýam, hur gyzlar eke, hemişe öz hymalaryna zatlaryna beýläk-şeýläk aýlanyp berenaklar, fakat öz adamlaryndan çürim öz owadanlyklaryny saklaýarlar diýip aýtdy. Lem ýetmishunne insun kablahum we la jan, olary ynsanlar, ne ynsanlardan, ne jynlardan hiç kim olar bilen ýantaşyp, ýanaşmadyk. Kasiratut tarfi, gözüni ete oklap duran, lem ýetmishunne insun kablahum we la jan. Şeýle bir nämetiň içinde musulman doganymyz boljak. Ýöne şoňa näme etmeli musulman dogan? Şoňa zähmet çekmeklik gerek. Zähmet çekmeklik gerek we bir zähmet beter möhüm. Dünýäňe men hadis okydym. Şi, ýani beter najur zat ýani men ýani özüm gorkdum şu hadis okyp. Şu hadis okaýan gürrüň tökedeýin. Seýi Muslimiň hadisi. Şuňa hemmejem el-ele bermeli. Elinden gelýäni etmeli. Baýat zähmet çekmeli. Ýogsam namaz bilen, araza bilen, zikr bilen, talawat bilen we şoňa meňzeş zatlar bilen nejat tapyp bolmaýar. Başga bir wezipe bar. Ybadat zerury, hetmin gerek, bu diýanatyňy saklamadan üçin. Emma mundan aňyrda ýene bir gerek zatlar bar, diniň zähmeti. Eger şu diýanatyňda gaýym durjak bolsaň, dine zähmet çekmeklik her mukdar seň eliňden gelýär. Diliňden gelýär, eliňden gelýär, malyňdan gelýär, janyňdan gelýär, wagtyňdan gelýär. Mustagym bolsa gapdaldan kömekleşip. An Abdullah ibn Mesud radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal Ma min nebiyyin ba'atahullahu fi ummeti fi ummetin qabli illa kana lehu min ummetihi hawariyun. Pygamberimiz aýtýar ki, mundan owalda Allah her bir pygamberi iberipdir. Şoňa bir Hudaý Teala has bir ýaran beripdir diýýär. We ashabun ya'khuduna bi sunnatihi we yaqtaduna we yaqtaduna bi amrihi. Ýaranlar iki dogry pygamberiň diýanatyny, sünnetini, şerigatyny gaw suratynda saklaýarlar diýýär. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Sahabalar gitýär. Tabein gelýär, biraz gowşaýar. Tebe tabein gelýär, biraz gowşaýar. Ondan soňra küllen gowşap ugraýar. Ondan soň bir jemaatlar şonuň ýerine oturýarlar. Ke näme etýärler? Ýakuluna ma la ýef'alun. Bir zatlar aýtýarlar, edenaklar diýýär. Hudaýa görä bolmaly diýýär, Hudaýa görä de. Şerigata görä bolmaly diýýär, şerigata görä de. Sünnete görä bolmaly diýýär, sünnete görä de. We ýef'aluna ma la ýu'merun. Aýdylmadyk zatlar etýärler diýýär. Kitapda ýok zatlar etýärler diýýär. Şerigatyň aýdan bilen işi ýok, şerigatyň aýtmadyk zatlaryny etýärler diýýär. Pygamberimiz sada wezipe beripdir. Femen jahadahum bi yedihi fehuve mu'min. Her kim eli bilen, güýji bilen şolar bilen tutuşsa, şolar alyp barýan ýollaryndan gaýtaryp, dogrulyga getirmekde zähmet çekse, fehuve mu'min, şo mu'min diýipdir. Ve men jahadahum bi lisanihi. Her kim dili bilen, aýtmak diýmek bilen, şu bedgatlar bilen, şu şirkiýatlar bilen, şu kufriýatlar bilen, şu halap şer zatlar bilen gursa, fehuwe mu'min, şu mu'min diýipdir. We men jahadahum bi kalbihi, fehuwe mu'min. Her kim şu bolup ýören telekeçilikleri ýürekden kyn görse, goşulyşmasa, barmasa, oturyşmasa, binamaz bilen bile bile oturyşyp, jak-jaklap gülüşmese, arak-şerap içýän bilen jak-jaklap gülüşmese, at-sapa gitýän bilen jak-jaklap gülüşmese, teleke toý tutýan bilen jak-jaklap gülüşmese, mährem-namährem raýat etmeýänler bilen jak-jaklap gülüşip gezmese atdy. Kyn görse şileň bolup ýörşüni ýürekden kyn görüp özüni kenara çekýär. Fehuwe mu'min, bir adamda imanly. Ve leýse ma ve leýse wera'a zalike minel iman habbetu hardalin. Mundan aňyrda üzärliň dänesi ýaljak-da iman ýok diýipdir. Ýani ýürekden-de kyn görmek aýrylyp, şu bedgatlara, şu kufriýatlara, şu şirkiýatlara, şu şerigata ters zatlara goşulyşyp, halkyň göwnüni görjek bolup-da bara hem şerigata depeläp gezsek, Pygamberimiz näme diýip bilýäňmi? Şundan aňyrda iman ýok diýipdir Hudaý sakga. Onsoň şo taýda musulman dogan bar-a, şu diýanete zähmet çekmek, yslam üçin, Kuran üçin, din üçin, ol bir zat eke biz şony hak bilipdiris, şoňa zähmet çekmeklik bar-a biziň hemmejeň wezipämiz. Onsoň şo taýdan şu oturan biz niýet edeýli. Şuň hakynda näme elimizden gelýän bolsa biz edeýli. Bize diýmeli zady diýipdirler. Muny edafa diýjek bolup duran akla. Oň biri Wahhabi diýdi, men baba muny ilçek indi Daeş diýerler. Wahhabi indi gadymy boldy men diýdim. Diýjek bolsaň Daeşi diýip aýt sen diýdim. Wahhabi Wahhabi bolany gadymy boldy ahymy diýdim. Indi ýene bir näçe ýyldan ýene jedid at çykararlar. Haky her wagt aýtsaň, haky her wagt bolsaň, Her wagt ynsan at dakýarlar. Pygamberimiz gözde 40 ýyl şo dada pygamber aleyhissalatu vesselam Muhammedi Eminmiş. Gazabatlar şo bilen, riýasatlar şo bilen hemme zada şon baş ederlermiş özleri. Dawa bolsa şo çözmeli. Emma hak aýdan gün näme boldy? Muhammedi Mejnun boldy aleyhissalatu vesselam. Biz de şeýle. Sen gidip goşulyşanyň bilen Şulara görä bolanyň bilen, bedgatlara görä bolanyň bilen, ynanyp duran akly sen olara getirjek bolýaň, gaýtam özüň çümüp gitýärsiň musulmandan. Onsoň şo taýdan aýtmaklykda ýumşak bolaýly, berhordumyzda ýumşak bolaýly, emma inşallah özümiz näme, gawşak bolmaýly. Ýöne bir zat bar, o-da şi, ki her zada zähmet çekmek gerek. Ýatan ökde iým ýok ýatan dyn. Öňçe öz hotsazyň gerek. Sen gel la ilahe illallah Muhammed Resulullah manysyna önçe düşün. Näme diýýär? Biz şu kelemäni düşünmän etipdiris. Gel sen önçe namazyň düşünip oky. Gel sen öň dinden, imandan düşündirmekligi öwren. Önçe hotsazy. Şu forum hossady kelen bir hanabadaňa düşündirip bil. Aýalyňa düşündirip bil oturyşda-da men la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünip geldim. Men şoňa düşündirip bilmeklik ýagdaý tapylmaly. Ogluňa düşündirip bilmek, eneňe düşündirip bilmek, dogan-gardaşyňa düşündirip bilmeklige ýagdaý tapylmaly. Şoňa inşallah şoň hakynda geljek hepde üç günlük jelese başlady. Ine şuňa meňzeş gürrüň. Ara harjy çykarýas aradan. Her kim şada galan gününe her günüňe 5000 tümen çykarýas diýýärmiz. Üç gün biri galjak bolsa 15 müň tümen. Onam ştada şoňa tuw alýas, ýag alýas, hulasa şi iýip-içer alýas. Bir üç gün ştada zindigi dinini tejribe etýär. Sünnetlerden, halaldan, haramdan we hatda şu bir imany gürrüňlerden zol şuňtunda bolup durýar. Oň şu üç günde sen La ilahe illallah Muhammed Resulullah inşallah düşünersiň. Hä men beý diýip durun muny. Namazyň inşallah düşünip okýarsyň. Kän öwe çyrsyn şansynda. We imanyň çyndan bir täzeler musulmandygy. Geljek hepde seşenbe gün Ebu Sop kim teýýar inşallah üçin goşuşmana biz bilen. Hawa başa maşallah. Kim teýýar üç gün? Şeýlemi? Iki güne kim teýýar onda? Iki günmi? Bir gün gelmäne kim teýýar? Berekella. Musulman doganlarda Gelmeseň düşünişip bolmaýar. Bula bir sagat gürrüň da, men bu gije uzakda gitdim bagyşlaň. Bula dadymçylyk kän peýda bolýandyr. Emma bu peýda seň özüňe bolýar-da. Töweregiňe bermeklik bu bilen gyn. Bu dadymçylyk şi. Doýumçylyk bolmaly-da, bir doýmaly sen, bir hakykat bir ganmaly. Indi bir adam şo mesum bolanda näme yaparym? Besser ýetýärler. Biz ruhy taýdan, imany taýdan, ahlagy taýdan, fikri taýdan biz jamaada kän bize tejrigat bolupdyr. Şol musulmanlygy ony täzelemeli. Çykarmaly şuny wujutdan. Näme bilen? Şu köpden köp oturşmak bilen bolýar. Allah temizden towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.